السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ونبينا وقرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هما نذن طاعات عبادة لنذي صالح أمل لنذي الله için ibadetleňiz, gowluklaňyz, mehabbetleňiz, dost-dostun elinden tutmaňyz, bir kızgın gecelerde, kıyska gecelerde, tomsun aylarına vakt koyup, Resulullah, gözümüzün nuri, başımızın tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve on sahabalarının mübarek gurrunlarını eşiter, ders alartip gelmeňiz, Beyk Allah Teala kabul edip de hemmeňize ilgün içeriğiniz, dost yarınız, kavmu fişiniz, enatağınız, oğul gıyzınız, dünya ahir saadet gönülmek yüzü aklık versin inşallah. Geçen hefteki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sirati ve zindigi naması yaşayışının idin alıp gitsek, 44. mübarek yaşının ahirlerine kafirler maskar etmek bilen yol eve gitmedi, dinin evine geçip bilmedik. İnni her kimse Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem iman getirse azap bereyli, şekence deyli deyip de Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı vuruptılar, Hazreti Ammar, Hazreti Yasir, Hazreti Sümeyye, Hazreti Bilal onları şikence edip, azap verip, ıncıdıp, her türlü kıyınçılıkları berip dile geçen hefte pek Allah'ın köklüdüğünden hizmetine de yetiriptik. Yasir, şol azabın, kıyınçılığın, şikenceğin eteğine şehit boliye, onun övünçe Sümeyye, evvelin din yolunu kan dökülen Hazreti Sümeyye radıyallahu anha o da şehit boldu. Emma oğlu Ammar yaş jovan bunu da kafirler inatasını öldürürlerinden sonra bilen özü odul Yemen'den gaydan adamla olansan bilen bir qarınlaşlarda bolmansan zalim adamda bir neferin arkası yoktuğunu bilenini yaradan Hudaýy yadından çıkarıp şol adama kän azap berýän, eziyet berýän molya. O hammana Hazreti Ammar'ın enatasyna şehit etdiler. Bir özü galdy diýip maňa da şol kızgynyň etegine düregöy azaplary berip, kıyınçylyklary berip, hatta akyllan çaşypdyr Hazreti Ammar, ýaş oglan, jowan oglan. Hatta la yedri ma yaqul, öz aýtýan zadyny öz düşünmäni akyllan çaşyp käde akly yerine gelip käde de akyllan çaşýanmış. Oham bir gün meni begader kıyınçylyga salypdyrlar. Hatta Hazreti Ammar akly ba wagtynda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dille görüp
ve olan botlaryny hudaýlaryny ewipdir azabyny teginne. Oham onu göwerdirler kafirler. Oham şondan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek huzuruna gelipdir Ammar. Oham Resulullah jana aýdypdyr: "Qala ma waraaka." Ey Ammar, näme habar iýinden diýipdir. "Qala şerrun wallahi ma tarakani al-mushrikun hatta niltu minka ve zekertu alihatahum bi hayrin." Ammar aýdypdyr: "Ya Resulallah, iýdim bidirip gaýladım" diýipdir. Qulaqasyn. Hazreti Ammar aýdypdyr: "Ya Resulallah, harapladım işi" diýipdir. Onda näme etdiň? Onda maňa bagat azap berdiler, ahir sana degdim we olaň butlaryny, hudaýlaryny ewdim diýipdir. Aham Peýgamberimiz aýdypdyr: "Keyfe tejidu qalbaka?" Şonna qalbyň nähillidi, imanyň nähillidi. Onna ol Hazreti Ammar aýdypdyr: "Ya Resulallah, imanım kamildi. Yöne dilim menen aýtdym, bigadir maňa şikence berdiler, bigat azap berdiler. Dilim menen şolaň azabyndan gutaraýyn diýip, gaçaýyn diýip dilim menen yalandan aýtdym" diýipdir. Yöne qalbym, imanım kamildi diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Fe in adu fa'ud." Bir wagtda yeni kafirler sana şo jirek azap berseler, yine şo kefe aýdaga ursukatba diýipdir. Oham şonna inşallah sonra in galykdy görersiňiz. Sure-i Nahl 106-njy aýaty beýik Allah Taala Ammar'ın şol azabyny teginneka imany kamilligine Hudaý şahadet beripdir we ol bir kafirlik aýdan kefi we berden azapdan gaçjak bol. Oňa da Hudaý Taala ursat beripdir. Ina ayetde şauzu billahi mineşşeytanirracim. Men kafara billahi min ba'di imanihi illa men ukriha ve qalbuhu mutmainnun bil iman. Walakin man şaraha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah ve lehum azabun azim. 106-njy Sure-i Mübareke Nahl'ın beýik Allah'ın kelamy. Bir adam kafir kelimeni aýtsa, yöne qıssalsa, öldürülecek bolsa, ya qatı azap verilecek bolsa, ve kalbuhu mutmainnun bil iman, yöne yüreği imanına kamil bolsa, şol adam kafir dälipdir. Inhe doğru Kur'an-ı Kerim. Emma yüreği bilen ay bijirek bolsa, näme diýin mi diýip yüreğinden kafir bolsa, ona Hudaýyň da qahary düşer, ol ahiretde da qat azap görer diýipdir. Inhe kıyamete çelibi de beýik Allah aýety berip, Fiqh Hanafiyda da bir wagt bir adam ya bir zorly her kim bolsun, bir musulman adamy qissap haram zat ýedirjek bolsa, ya haram zat içdirjek bolsa, şonu iýmesen ya içmesen sen ozbuň naqys etjek bolsa, ya öldürjek bolsa, şon iýmeli we içmeli. Awlasyň Fiqh Hanafi Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh yankı ayetden aliyasını, yankı Hazreti Ammar'ın da eden işinden. İymek içmek barada bir vakti Hudaý etmesin kıssaga düşse adam, tarap ya uzun ağız edecek ya öldürecek bolsa, ursukot ba, onu iýmellim, içmellim. Emme kafirlik kelimesi, Hudaý Taala barada, Resulullah barada, Kur'an-ı Kerim barada, din barada bir zat aýtmaly bolsa, onna sabretsen sogabyň kan, yok yankı Hazreti Ammar'ın kıyanak imanın kamil olup, yöne şolaň bir şekencesinden sowulşak bolup, dilin menen aýtmaga ruhsat bada. Inhe Hazreti Ammar bir de benne kynçylykda bolup, ina aýetini kıyamete çeli ders bolupdy.
Oham şowgullerde bir beter giň waqia bolupdyr. Mübarek Rasulullah janmarida qowqulagasyn. Qurayşyň olaqan ýakasy belli adamlaryň ýanyna Peýgamberimiz oturup dine çagyryp duranmış. Oham Ümmü Mektum diýen bir iki özi kör sahaba varmış. Ümmü Mektum diýýär adyna. İbn Ümmü Mektum da. Oham ol Ümmü Mektum Peýgamberimiziň ýanyna gelipdir, iki özi kör. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şu kafirliň olaqallaryny dine çagyryp duran. Oham ol gelip aýdypdyr, "Erşidini ya Rasulallah. Ya Rasulallah, maňa diniň gurrunlerinden aýt" diýipdir. Peýgamberimiz muny gözlekana gaşyn çytyp, ýene kafirlara, şol Qurayşyň olaqan bir betbahtlaryna Peýgamberimiz şol iýmana girermi qadip, gurrunun kesmäni iki özi kör adamyň jogabyny bermändir. Oham ol Ümmü Mektum iki özi kör sahaba aýdypdyr, "Allimni ya Rasulallah mimma allamakallahu azza ve celle." Ya Rasulallah, Hudaý Taala sana öwredilenlerden maňa öwretseň diýipdir. Oham Peýgamberimiz ýene de gözde gaşyn çytyp, "Häzir sen dur" diýen ýaly edip oňa da jogap bermäni, ýene kafirlere gurrun bermäge durupdy. Oham kafirlere gurrun berip bolup, olanda hiç gaýt iýmana girmäni, ine ýüzüne öwrülenne beýik Allah Taala aýat diýerdir. Qur'an-ı Kerim şey. Ulamala aýdýa, ey jowan dostlar, ey imanly dogullar, ey mümin musulman dogullar. Ulamala aýdýa şu aýat Resulullah'ın elbette hak peygamberliğinin ulukun alamatından şidir. Ayet dışı Bismillahirrahmanirrahim. Abasa ve tevella en ca'ahul a'ma ve ma yudrika leallehu yezzekka أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى عبس وتولى Resulullah qaşın çıtıp gözlemedi, gözü yoğu. Abese ve tevella qaşın çıtıp yüze vurdu, en ca'ahul a'ma bir gözü yok kör Müslüman gelinne. Hudaý Taala Resulullah'ın silap abese ve tevella qaşın çıktı, yüze vurdu deyipdir. Hey qaşın çıtan Resulullah diýmendir. Atı qowwaransan başga bir eden ýaledip, başga bir qaşyn çiten ýaledip, başga bir kör adamy innemedi ýaledip, abese we tevella. Resulullah innemedi köri. Ve ma yudrika la'allahu yezzekka. Ey Resulullah, Allah Taala aýdýar. Näbilýän şaýat şu kör imanny arttyrjak bolup gelen bolsun. Aw yezekkaru fatanfa'ahu zikra. Wagz eşitjek bolup gelipdir, wagzlanarnyk gelipdir. Amma men istagna fa anta lehu tasadda. Ey Resulullah, ol Hudaýdan, Hudaýyň dininden bizar adamy sen aladallanyp, Hudaýdan bizar adamy çölüňe şuwatyn. Aňrak gitsille inneme şu kafirler diýipdir Hudaý Taala. Wa ma aleyke alla yezzekka. Ey Resulullah, şol kafirlerin olaqollar iman getirmese de sen mesuliyetin yok, kıyamatda tutulmayan wezifäň bitirdin, aňrak kisleýinne diýipdir. Men azamatyma da kemmerle şo kafir bolany bilen sen Resulullahyň da izzeti kemelmeýär diýipdir. Ve amma men ja'aka yas'a ve huve yakhsha fa anta anhu talahha.
Ey Resulullah, iki yok adam. Ya Resulullah, bana bir zat öğrettik geldi, onu innementen güymennin olup betbaht kafirlara beyitme deyiptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yortup, yankı gözü yok adama, ey Ümmü Mektum, ne mi işin vardı, ne mi gerek sana, ne mi öğretmeli sana deyip, aham yalvarıptır. Aham sonralarda da her hatsan şu Ümmü Mektum'u görenler, merhaben bimen atebeni fihi Rabbi. Ey hoş geldin, sen bir adam, sen üstünden Hudaý bana edip verdi deyiptir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Merhaben bimen atebeni fihi Rabbi. Sen bir qava adam, sen sebep boldun, Hudaý bana edip öğretsin deyiptir. Ulamalar aydiye, o düşünelim. Hudaý Taala Resulullah näme kör innemedin? Ol zat öğrenecek bolup geldi. Gözü yok da bolsa waglanjak bolup geldi. Ol kafirler yok bolsun aňyrrak iman getirmejek bolanlardan taňram diye. Eger Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem malymyz, mülkümüz, oğul gyýdymyz, enatamyz fedasy bolsun janyň. Eger Kur'an-ı Kerim'den bir ayet bir yerini bukturyan bolsa, şytaýyn bukturardy Resulullah. Şytaýyn ummata eşitdirmerdi. Son Allah Taala dogry Resulullah jany edip berip aýdypdy. Näme kör innemedin dip. Özüniň izzeti kemal almasyn bir zady damasyn dip, eger Resulullah jan bir zady bukturyan bolsa, şin bukturardy diýe ulamalar. Emma sahabalarına ýazyn Allah aýet diýberdi, maňa edip berip diýipdir. Abese ve tevella en ja'ahul a'ma ve ma yudrika la'allahu yezzakka. Ta kıyamata çeri Abese ve tevella suresi olup hadirun neçeliydi okuyup bes. Sonra beyik Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'den sebit bolup kalıptır. Oham olup iki yok. Resulullah'ın nämesi oluyor? Adançısı oluyor. Kâdi Hazreti Belal adan çekýärmişdi. Kâdi iki yok adan çekýärmişdi. Kâdi Hazreti Belal adan çekýärmişdi. İki yoga tekbir aýtdyrýärmişdi. Kâdi Hazreti Belal tekbir aýtýärmişdi. İki yok yankı Ümmü Mektum'a adan çekdirýärmişdi. Nowalatlaşýärmişdi. Kâdi Hazreti Belal teheccüd wagty adan çekýärmişdi. Ümmü Mektum dan atanda erti namazda adan çekýärmişdi. Ine şeýle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu hemişe gowwurk edýärmişdi. Westakhlefahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 13 merreten fi gazawatihi. Yank iki yoğu var Resulullah'dan hemişe qowwurup barşına 13 gedip Medine-i Münevvere'de öz janeşini dip gidipdir jeňlere gidenler. Ey Ümmü Mektum, min mihrabında dur imam bolarsyň şu jeňden galanlara, jeňe hemmeti gitmeýär da. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 13 tane jeňe gidenni yanky iki yoğu adamla Resulullah geldi, Resulullah şu wagt innemekdi. Şolary telafi etjek bolup öz yerine koyup milletin soragyna jogap berersin. Kur'an öwrenjek diýseli öwredersin. Özüňde min mihrabında durup imam bolarsyň diýip ýanky iki göz ýok Ümmü Mektumy şeýle hormatlar goýupdyr. Ama Ümmü Mektum da sonra Medain qadim Farsyň bir tofar ýeri feth bolanyna aýdypdyr. Iki göz ýokka. Perçem maňa berseňiz, baydagy maňa berseňiz gowy boljak diýipdir. Bayragy maňa beriň diýipdir. Am alıp baydağı alıp, perçemi alıp, men bir elime kılıç verin deyiptir, iki elde yok. Ay sana gerekke deyiptir, hem gözü yok adam, ya berin deyiptir. Bir zeri doğanına giydiriptir, men iş kafirlerin arasında oğradın deyiptir. Ay ben şehit bolamak deyiptir, şehit bolazım geliyor deyiptir. Om şok içine bir tofar adamı hayalladıp, öyle şu jengde şehit bolup, ruhu bar beheşte kaçıp uçup gidiptir. Hulasa, Abese ve Tevella surasında şoğullerde inip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belki bütün Müslümanlara ders bolup qalıpdyr kıyamete çeli. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin süýtleş dogany on adyda Osmanmışdy. Osman Zünnurayn başga süýtleş doganyň adı Osmanmışdy. Ol kafirlerin arasında otiqa kafirler onu vurup bir gözünü qanadypdyrlar. Bir gözünden qan akypdyr. Oham şol güllerde, şol kafirler fakat sahabalary her kim tutup vurmalar neden güllerine. 100-100'den, 200-200'den 50-60 nefer bolup bir sahabany tutup vurýarmışdyklar. Oham Velid diýen kafir aýdypdyr, "Hey Osman" diýipdir. "Ey Velid, meni saklagy diýen bolsaň, menden kömek istem bolsaň, men vurdurmazdım" diýipdir.
Onna ol Hazreti Osman aýdypdyr, "Ay, näme diýäň?" diýipdir. "Bir gözüm salim galdy, bir gözümden gan akwaty" diýipdir. "Biz salim gözüm hewete diýe, waq menne gan akmanmy kan Hudaý ýolumna" diýip bir hewete diýipdir. "Men narahat däki gözüm gan akandan" diýipdir. "Sen kömegiň gerekke, beýik Allahyň kömegi gerek maňa" diýipdir. "Sen kömegiň näme diýen, kafir adamyň kömegini" diýipdir. Näme diýip ondan kömek istese dinini berjek. Ýogsa kafir adamdan kömek alanyň işgali ýok. Emma dinini berjek bolsa kömek almany ejady ýok. Dinini berjek bolandan soňra. Oham gözi bir näçe ulamalar diýe gözi gaçypdyr diýe, bir tohorlar diýe gözi akypdyr diýe. Hulasa Hudaý ýoluna kynçylyklar çekip, soňra Medine-i Munawwarada awwelin dünýeden geçen adam Hazreti Osman. Kynçylyklar çekdi, ey jowan dostlar. Geçen hefteki görüňler ha. Kynçylyklar çekdi kim üçin? Yaradan beýik Allahyň dini üçin. Oham dünýeden geçenne qabbalahu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve gassalahu ve kaffanahu ve defanahu bil baqi' ve huwa awwalu men dufina bil baqi' radiyallahu anh. Oham dünýeden geçenne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem barıp maňraýyndan ogşap Peygamberimizin özü ýuwup kefellep şol cennete Baqi' we Medine-i Munawwarada ziyaretine barýan awwelin jaýlanan adam şu. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem baş ucuna daş koyup öz içeriğimden biri geçti ştada koyacak diýipdir Osmanyň ýanynda. Indi o gözünü berdi Hudaý ýoluna. Ýöne munna bileýin ey jowan dostlar. Bir adam şu jami'i ýolunyň içinde bir meselen werzişiň içinde ya bir oyunun içinde, ya işinin içinde, elin ağaç bolýa, bedenin ağaç bolýa, ya göýdi gaçýa, ya mesela bir kuhne verdiği dağlaň arasynda bir temrillerinin içinde, ya dağlaň arasynda adam doňup ürüp galýa. O bula adamda oňsun yerin içinde, awwelin qabryň içinde akyk diýenler nämiş bedenden? Awwelin akyk gitjekler iki göz. Hop oňsana yerin içinde akyk gitjek nämiş göz? Bir neçe wagt önçärä Hudaý ýoluna akdyrypdyr daşyny. Hudaý Taala näme ona derejeleri berdi? Rasulullah jan maňraýyndan okşap öz mübarek eli bilen jaýlap goýupdyr. Beýik Allahyň mehabbetini tapsak, ey kepläp duran we eşdiýän dogullar. Beýik Allahyň mehabbetini tapsak wefa görür. Adamyň mehabbetini tapsak bolsa wefa görüp bilmer. Resulullah'ın mehabbetini tap, Allah Taala'nın mehabbetini tap. Başın gözü akıptır, bir gözü çıkıptır diýeli. Ondan kabra barda gözü akıp gitjek dämi? Oşo kafirlaryňda akıp gitipdir dämi şemalçyly? O innikilenki de ýere barandan soň akıp gitmeli. Bir neçe önçärek wagt Hudaý ýoluna akdyrypdyr da. Dile asan we faqin zat ýöne gönülüp geçipdir da. Ýene bir wakaýaň miri içinde dikkat edersliken Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh 17 ýaşynda musulman bolan nojawan oglan inni 21 ýaşyna barypdyr, min enesi bilipdir, min musulman bolanlygyny. Bir Hazreti Sa'dyň içinde gaty dersler bar, gowjetden gulak asyn. Hazreti Sa'd aýdýar: "Kuntu rajulan barran bi ummi." فلما أسلمت قالت: يا سعد ما هذا الدين الذي أراك؟ Hazreti Sa'd diye men enemi bitir qowur yani. Oham enem men musulman bolanymy billi we aýtdy: "Ey Sa'd, täze tafan din ýoluň näme? Sen Muhammediň ýerine düşýänmi?" diýdi sallallahu aleyhi we sellem. "Ey Sa'd" diýdi enem, "Men enem qowwarýanlygymı enem bilýär" diýdi. Oham aýtdy: "Ey Sa'd, eger şo dinden öwrilmeseň, ölýänçem iýiçmerin. Oham ajygyp açlykdan öler, oham sana ar ederler. Ey enesini öldürenlerle, men şeýdip ölerim, iýiçmerin" diýdi men enem diýe Hazreti Sa'd. 2-3 gün düp iýmedidim, içmedidim diýe. Men enemi qowwarýanlygymı bilýär, ýaxşylyk etýänligimi bilýär. Hey ene iýsene diýdirjek boldum maňa. Emma 2-3 gün geçdi, enem de horlandy. Oham men aýtdym: "Qultu ya umma, wallahi
لو كانت لك 100 نفس فخرجت نفسا ما تركت دين محمد صلى الله عليه وسلم. Ay ene biderek iyi biçmen durma, iyi biçibe, Hudaý bilen ant bolsun, häzir bir janyň ma, eger 100 tane janyň bolsa, yeke janyň çykyberjek bolsa, 100'si çykasyn, men Rasulullah'ın dinine bermerim dipdir. Häzir bir janyň ma, eger 100 janyň da bolsa, yekeden çykyberse, onu da men dinine bermerim, onu için iyi biçip görme dipdir. Oham biz Sa'dyň başga bir dogany turup, enesine suw berip, suwarypdyr. Oham bir eme jan gelip, feja'ala tad'u ala Sa'din qawlan. Ogluny beddua etmäge durupdyr o. Ene süýt beren ene ogluny beddua etmäge durupdyr. Inhe beýik pak Allah aýat diýberipdir. Hazreti Sa'dyň edin işiniň dogrudygyna we kıyamata çyrýdy şeýtmelligine. وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Eger enataňyz günä bilen büýürse, kafirlik bilen büýürse, Hudaýyň büýrüginiň tersine büýürse, enataňyzyň diýenini edinmäň, yaradan Hudaýyň kalamy. Hop, enataň diýenini etmäni olar akber kitmenimi? Ýok, we sahibuhuma fi dunya ma'rufan. Ene jannip ýene de çaýsyň gözden, gerek zadyn berin, ýöne şol günäni taňa büýürdi, onu etme diýipdir. Gaty dersler bar bu ýerde. Hazreti Sa'dyň enesi Sa'dyň gowudygyny bilip, enesine mehribanlygyny bilip, "Hey ogul, iyi biçmerna" diýip oglunyň hoş ahlaklygynyň su istifade etjek bolupdyr. Eger biziň de enelerimiz, biziň gowy ahlak, janene işiň bolsa aýdy ber, enejan büýrüň bolsa aýdy ber diýenimizde, şoňa göz tikipdi. "Hey ogul, sen meselen ol ogluňa falan zat bermeseň, ya palany bilen kepleşme, ya palanyňa kärrek mal ber, ya nahak ýerde." Ştaý muhim. Nahak ýerde ýöne heley wurrynyň üstüne, o heleýiň qaw, o heleýiň wur, ol nämet diýip şizirek biderek zatly bilen büýürse, ýok, men süýt beren enem, men diýenini etmeliysek, ene de günahkar bolar, biz de günahkar bolarys. Ene oglunyň hoş ahlaklygynyň su istifade etmesin. Günah bilen büýürmäge ijazat ýokdur. Oğlun şokda qıyıl oğlun bolsun, erke oğlun bolsun, en ata günah bilen büýürse, ýok janene jan. Birini Hudaýyň büýrüginiň tersi, Rasulullah'ın büýrüginiň tersi, men bunu etip bilmerim diýmek biziň wezifämizdir, Allah'ın kelamı. Ine şowullerde bolan waka. Sahabalara qiyinçylyk berdi hala, bolan zatçı. Ya bar däde merhum bolupdyr, ene meselen bar palan ogla kän bir zat ber, ya falaniye nämet, ya hulasa şeriatyň aýtmaýan zady bilen ene etjek bolsa, büýürjek bolsa, yo ene men başarmardy. Bu taada özüniň peýdasy bolanna, ya bir başga bir zat bolsun, men ene aýdypdy da diýip yo, enem kefi bolmaz Hudaýyň büýrüginiň tersi bolsa. İkinji ders almaly zat, ay enamatam namaz okuymaýa, enamatam maňa günah bilen büýürýär diýip äpber kitmek bir de dogry zat däl. Enheýän Qur'an-ı Kerim we sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Şol günah barada diýenini etmeli. Ýogsa ýene gowluk bilen enatan saklap gelmeli. Enejan çaýşydan gereklädiň mami, iýüçiden gereklädiň mami, egin maşdan kemiň mami, gädiň bargyny suwuň tekmelmi diýip ondaşyndan aýlanyp durmak ýene de wezife. Dinimiziň awadanlygyny gör. Ay entek dinin tersine bir dadaýsa, enatan äpbergistin Hudaýyň büýrüginiň tersine bolsa diýmeýe. Diýenini edme, ýöne gowluk bilen saklap gel enatan diýe. Owadan bernamasyny gözde. Üçinji ders almalylar. Ey imanly dogallar, ey jowan dostlar, Hudaý Taala enatamyza uf diýmeli dälipdir. Enatamyza uf diýmek dogry däl. Onu da günah bilen büýürse etmän diýdi. Öz enemiz günah bilen büýürünni etmeli däl bolsa, dostum aýtdy, heleýim aýtdy, ärim aýtdy,
aýtdy, ya näme aýtdy diýip günah etmekki dogry boljakmy? Hudaý Taala yaradan beýik Allah'ın buyruguynyň tertip bolup duqa, enen diýeni edmeň diýip duqa Hudaý Taala dost ya başga kişi näjere diýeni etmek dogry bolar? Näjere dostuň ya bir zadyň ýüzüne galyp, ya heleyniň ya dogonyň ýüzüne galyp, din bernamadan galyp, öz imanyna berer bermeli? Gaçy istifadatdyr. Gaçy sonra ökülmege ýetirýändir. Näme üçin? Men iltemese ridan nasi fi sahatillahi azza ve celle. Halamın adamı eşitsin, hala eşitmesin. Halamın halk kulak assın, hala kulak asmasın. Resulullah can bir kanun aydıptır. Her kim heleyinin, erinin, enesinin, atasının, dostunun, doğunun ya başka kişinin göğününü tapacak bolsa bir günah iş bilen düşüneylin. Hudaýyň qaharyny getirecek, ýöne şoň göwünni tapjak. Bir günah iş etjek, şoň menen heleýin hoş etjek, ya ärin hoş etjek, ya dogonny hoş etjek, ya enatasyny hoş etjek. Resulullah'ın wa'desi. Meselen bir dogonny hoş etjek günah edip, Hudaý näme der diýe? Şo dogonyň özüni şoňa musallat ederin diýipdir. Yani men näme diýip şundan çürüm dagy bu kadar işler etipdirin diýip şol adam hem dünýäsini ökünjek hem kıyamatyny ökünjek. Hudaýyň qaharyny getirdip bir adamyň göwünni alsak neler çeker. Ondan çürüm adamyň göwünni tapjak bolup ýörmäýin. Beýle hoş bolmaly. Yani hiç kim göwünni tapmalymy? Öyle tapmaly, Hudaý üçin tapmaly. Dikkat edin, bir kanunu kulliye değil, onun üstünden geçeyle. Koy metlep kamil olsun. İmanlı doğalla. Keplep duran, eşitip duran doğalla. Bir neferin diyenini etcek bolsan, nämeden çürüm diyenini etmeli? Bir neferin diyenini etcek, nämeden çürüm diyenini edilýär? Gowy görlensen, bir. Ýa-da tarapdan bir zat tamamma. Malyny öltükýän, özüni öltükýän, ertikün işini öltükýän, ya şondan bir tamamma, ya tarafy gowy berýän. Inni sen men musulman, eger gowy berjek bolsak, beýik Allah'ny gowy berýän. Eger tamamy boljak bolsa, Hudaýdan tamamy bolýan. Näme diýip bir neferden tamam bolup Hudaýyň diýenden çykman? İmanlı doğalla, Müslüman doğalla, mümin doğalla. Eğer mehabbet da Hudaý Taala'nın mehabbetini tafaylin, Hudaýyň mehabbetini tapsa, Hudaý Taala wefata kandir. Duruşuna wefadır. Hudaý boş berýän nädir? Adamdır boş berýändir. Bu kadar mehabbet etseňde 10 ýyl soňra epper berýändir. Ondan awadarragy, ondan pullaragy, ondan gerşikirrägi bolsa epper berýän zaif insan. Eger mehabbet bilen bir zadyň diýenine diljek bolsa, Hudaýyň mehabbetini tafaylin we diýenine diýin. Yaradan Hudaý, oğul gyzymyz yaradan, 360 mefselimiz yaradan, aýgün yaradan, yer öňi yaradan, älim jahany halkadan, behiş cehennem yaradan, iki dünýäň Rabbul Alamin bolan Allah Taala. Bir zadyň mehabbetinden çürüm, gowy görelsen diýenine etjek bolsak, aýa Hudaý Taala ýa bir zat gowy bilýärmi? Bir zatdan tamaly bolup gowurjak bolsak, Hudaýdan tamaly bolýar. Näme diýip yaradylan ertinem boljagyndan habar ýok, adamdan näme diýip tamaly bolçum diýenine diýip Hudaýyň gaharyna düşmeli. Aýa akyl şuna aýdmýärmi? Aýa iman şuna aýdmýärmi? Aýa insaf şuna aýdmýärmi? Imanly dogally, görünip duran akyl görän kişi. Hazreti Mevlana bir üç beyt aýdypdyr mezhepden çykyp barýan ýöne beter ýeri şada gow hawsyle bilen gulak asyn. Beter bir akyl görrüň aýdypdyr. Altynyň suw bilen ýazyp goýmaly görrüň. Eblehi seyyad an saye şevet. Midevet çendan kebi maye şevet. Tirmi endazet bi suye sayehu. Terkeşeş hali şevet ez justuju. Terkeşi umreş tuhişut umr raft az deviden der şikare saye teft. Altının suwulen ýazyp goýmalysın. Bir samsyk adamdyr diýipdir, eblehdir, samsykdyr diýipdir. Ýokardan kuş uçup barýan bolsa,
Kuşun kölgesi yerden yere düşüyor. Oham bunun eline töngü var ya okyayı var. Kuşun kölgesi yere düşüp barıyada. Kuşu atacak mennip kölgesini melliyada oliptir. Eblehi seyyade an sahiye şevet. Kölgeni belliye näme dip men kuşu vurjak dip. Ay hamzak dipti kuşu vurjak bolan uçup barýan kuşu vur diptir. Näme kölgeni belliýän sen dipti. Tirmi endazet bisuye sayiu terkeşeş hali şevet ez cüssücü. Yüzden okuwa yanına yüdüsünü atıptır hemmeti ini kuş var ya dip kölgesini atıp oti samsık diptir. Oham inni bil adam näme terkeşi umreş tuhişot umr reft ez deviden der şekare saye teft. 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl, 80 yıl ömrünü şol kölgeğinin ne geçirdi? 70 yıl, 80 yıl tam eline de zat gelmedi. Eline avvelermiş olan adamın, kölgeğini belleyen adamın. O belli zat. Hiç kölgeğini belleyen adamın eline avvelecek mi? Aklı işleyen adam kölgeğini bellemer, kuşu beller. Şuna hemmemden aklı işleyen adam. Bet şeyle veliyen olsa, näme deyip, yaradan Hudaýyň mehabbetini tapmany. Hudaýyň yaradan insanlyň mehabbetini tapjak bolup, hemme zatdan boş kalmaly. Ömrümüz şonu ýerine geçirmeli. Netije welýärmi hamşam? Ay baba kölge kuş ýokardan çykyp barýar, kölgeni belläniň eline zat gelmeýär. Ömrün geçirme kölgeden çüreyim dipdir. Ol beyk Allah ke yaradıptır. Saye-i Hudavendi, nimeti Hudavendi, mahluku Hudavendi. Allah'ın yaradanı yerin yüzüne gelip de näme deyip bular tutup bulan muhabbetini tapacak bolmaly ham biz. Beyk Allah'ın da qaharı gelecek yerine imanlı da onlar, musulman da onlar. O her kim olsun şu saye. Atan olsun, oğulgıydı olsun, doğanlarınış olsun. Vakti ki yaradan beyk Allah'ın qaharına düşecek bolandan sonra. Hulasa Hudaýyň muhabbetini tapsaga dünyamyz ahiretimiz abat bolar. Näme üçin? Hudaý Taala yaradan peýgamberlaryň dosy bolýan. Hidi Hudaý Taala dosyny sommaldyp goýarmy? Awara edermi? Hiç wagt etip bermer. Awara edip sommaldyp hit goýjak insanlar. Oň muhabbetini tapjak bolyp kölgeň ýerine giden ýanyk, kölgeni awatjak ýanyk kösünip qalar. Hit bolar, ölüme daýdýan. Ondan beýik Allah'ın muhabbetini tapsak, dünya ahiretimiz abat bolar. Gurrüňe öwrläp durmaýyn, Hudaýyň muhabbetini tapjak bolýalyň. Hulasa, Hazreti Sa'd enesiniň diýenini edimedi, ýani kafir bolmady. Hudaý da onu täýid etdi. Merhaba, barakallah. Soňra näme bol Hazreti Sa'd? Gelip Farsy fethedilýänmiri. Husro Perviz'in kasrının içinde 8 rekat Hudaýa şükür diýip namaz okuyan adam. Hazreti Sa'd Waqqas radıyallahu an. Merhaba. Gelip Farsy fethedip Husro Perviz'in kasrının içinde 8 rekat namaz okuyan adam. Hazreti Sa'd Waqqas eninin diýen nedimäni imanna gaýym durup Hudaýyň ebedi lütfüne düşen adam diýerler muňa. Ahirki gurrunda aýdyn tamam edeýin inşallah. Aňyrsa onnagyda tamam eder. Ahirki gurrunde kynçylyklary barada şu gurrun menen sahabalyň kynçylygyny tamam edip inniki hefte inşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarynyň kynçylygyny görüp Habeşäge hicret ediberin diýjeginiň gurrunu bar inşallah. Hazreti Habbab diýen sahaba demirçi ahengermişdik. Oham müde musulman bolansaň, muňda doganlaryna şu bolmansaň, bismillah. Muny tutup demirçi ahenger da öz odu bilen demiri bilen ennamyna dağ basmagy durupdyrlar. Kellesine dağ basmagy durupdyrlar. Bir biter bir kıyın zat boldy. Arkasy alamışdyk Hazreti Habbab radıyallahu an. Yere ot, daş, kömürden oklap Hazreti Habbab'ı arkalyn yatyryp Hazreti Habbab aýdýar haşyny. Arkamyň jygyr dökülen suw bilen ýerdäki közler söndürerdim diýdi. Arkamyň suwlary bilen. Yere köz goýup Hazreti Habbab üstüne oklap näme diýip imanyň ma diýip.
halis Huda için alat çıkıvati havverine. Meni arkalayım yatırardılar diye. Arkamın cıgır etinin suyuyla yerde közler söndürüp kömür olurdu diye. Yönü qaralt qalardı diye. Hulasa Hazreti Habbab Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip ya Resulallah bana dağ vasiyala deyiptir. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ediptir. Allahümme ansur Habbaben, ey bar Hudayaş Habbab'a kömek ver deyiptir. Şoňa dağ vasiyan bir kafir denanamıştı. On kellesinden bir dert dörep tamam şu zamanın tebipleri aydypdir sen kelläňe dağ basmaly bolýan deyipdir. Maňa da her kim dağ bastırıp bolmaýan näme deyip demirçi ahangeri ökde Habbab'ın özüne dağ basmaly etipdirler. Yine de Hazreti Habbab'ın özü şoň ýanyna getirip ot kızdırıp demir kızdırıp kellesine dağ basıp ol kafir heledi it ýanyk üýlýänmişdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua edemten bu qiyinatda yöne dilasan abdatda ey jowan dostlar ey yaştaş dostlar ey mümin müslüman dogallar Resulullah janın nurunun ýanyna özünün ýanyna ýaşap bilen sahabalaryň çykıp bilen qiyinçylyklar şular. Oham yan Habbab peygamberimizi gözläpdir görse peygamberimiz Ka'baň ýanynamışdy. Oham aýdypdyr ya Resulullah bir dua et Hudaý bize kömek bersin biz inni dinimiz kalsın kafirler yer çeksin bir zat bolsunlar ya Resulallah deyipdir. Aham peygamberimiz birime qyşarmarak duranmışdy oturupdyr. Mübarek yüzü qızarı veripdir peygamberimizin. Näme üçin sahabalary imanlaryny zäifledi muqadip yüzüniň rengi üýtgä beripdir. Aham aýdypdyr ey sahabalarym gowgulak asyn ahyrky wurrunşy. Sizden önce önkü ummatlaryň içinde bir adam bolardy. Çukur gadyp çukurun içine salardylar. Tabiline çeli. Feyujawu bil minşari feyuza ala ra'sihi feyushaqqu bi ithnatayn ve ma yasudduhu zalika an dinihi. Bir musulman imanlı adamı kafirler çukura salıp bol kafir bol diýerdiler. O da yok men Rabbim Allah diýip durardy. Aham pıçığı bilen kellesinden çekerdiler. Te şonu iki ölüp yardım beylek oklardylar. Şol kesilip ölünçe Rabbim Allah diýip iki öllerdi diýipdir. Biz bu qiyinçylyklary göremizek nämesin beýdiýäňiz maňa diýipdir. İzinden yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydypdyr. Önkü ummatyň içinde bir adamlar bolardylar imanın içinde. Şonu şu zamanyň padşahlary getirip demirden bolan darak bilen musulmanlaryň yüzlerini, ennamjallaryny, etlerini dırmalap sünküne yetirerdiler. Emme şol dırmalam tuqada men Rabbim Allah dip imanny qaýym durdular. Ey sahabalarym, lakinnekum testa'jilun. Näme howluk ýaňyz siz dipdir. Qaýym durun imanыңyzda dipdir. İnşallah iştiýçkin Hudaý bilen and içýän dipdir. Şu diniň izzeti ýeriň ýüzüne ýaýrajak. Bu tamam yerin yüzünde emniyet bolacak Hudaýyň dinine. Sabr edin, daýawdurun. Hudaý size berjek ejri känler dipdir. Ine sahabalara şu peýgamberiň aýdan kebide gowulluk bolupdyr. Ama inşallah inni kefte de geljek ýuwaş Habeşa hijret ediyorum diýen gördüň. Mundan bir qysgaçyk dert alayly 3-4 daqiga wagtymyz bar häzir. Ey jowan dostlar, ey imanly mümin musulman aýaly erkek dogallar. Ine Resulullah'ın sahabalarynyň qiyinçylyklarynyň bir guşeleri. Arkamyň etimiň suwy bilen yerdäki közler söndürerdim diye. Yerdäki gyzyl közler söndürerdim diye. Şol qiyinçylyklar çekipdirler. Aya bir adajyk qiyinçylyklary sabr etip bilmäni, nefsimiziň öwüne geçip bilmäni. Meselen bir şoň arasy toy tutmak. Ay men dostumyň kefinden alyp bilmeýän, ay men boýdoşum maňa esrar edýärdi, ay ömrüňde bir toy diýip aýdýardy. Şu ýerde sabr etmesizlik bir biter bir şermendigi, biter bir biýaryçylyk dälmi imanly dogal. Ya bir bir guşileri arasalap, mobaýllar arasalap goýmaga ilmi barmany
ya mesela şon arassalam awudun Qur'an-ı Kerimleri var, awudun wagda nasihatleri var, näjir awudun qarilan sesleri var. Şolar bu şeyler doldurup koymany ýerde bir dinimizde, imanymyzda verer berýän, öýümizde bereketi verer berýän, hanabadan dargatyp duran, öý ilgünden bereketi aýryp duran zatlary şoň nefsimizi büýürüp bilmedik bir gerçekli zat dälmi? Ya mesela namahrem bilen bir heley bir erkek bilen kepleşmek, ya erkek adam zinana bilen kepleşmek, dilin zinası dip aýdyp durlar. Şoň öwüne geçip bilmeýän, şo jahal ýerde nefsimizi haýdyp sabr etmezek bolsak, çyndan gerçekli zat bolar. Gaty utançly bolar Allah Taalaň dergasynda. Hudaýa köp şükür şo jyra kynçylyklar görýäsmi? Elhaakumut tekâthür suran ahirin aýaty näme? Thumma latus'alunna yawma idin anin na'im. Hudaýyň kelamy. Hükmen nigmatdan soralarsınız dipdir. Yani Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh aydiye okuyayn. Men akala khubzel burri ve kana lehu zillun ve şeribel ma'al furat fezalike minen na'im allazi yus'alu an. Buğdayın çöreğini iten, sawjakda su içsen, üstünde de bir kölge var bolsa, kıyamatta sorulacak şo dipdir. Elimde maşin gelende, elimde pulcar gelende derrew onu haram yere sürmeli, haram adam mindirmeli, haram yere harc etmeli, nefs şeytany meňdeş ýaman ýoldaş kapdalmy demenenne ağlanamaydy. Ol Hudaýyň beren nimetini Hudaýyň hoşy geljek ýere sarf edýäň. Hudaýyň gaharyna düşämäýin. O bennelen kynçylyklaryny öýden. Näme elimde entek maşin gelende, entek pul gelende, Hudaýyň nigmaty bolup gelen zady, Hudaýyň gahary geljek ýerine sarf etsek, ol imanymyzyň isteýän zada däldir. Beýik Allahyň isteýän zada däldir. Ýöne öz hem dünýämizi, hem ahiretimizi biwad edip öýümizden bereketi aýran adam bolar. Wujudumyzdan bereketi aýran adam bolar. Ol ýöne hit bolup hiç peýda elimde zat gelip görmer. Sahabalar keyfedip geçipdirler kynçylykda da bolsa, ebedi hoşlugyň içine düşüpdirler. Hudaýyň muhabbetini tapsak dünýä ahiretimiz da abad bolar. Allah Taala nuri imandan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala görjegimiz gowluk etsin. Ýurdumyz parahat etsin, watanymyz emniyet etsin. Agdy birlikde iman awryda, gowlukda ýaşaýly inşallah.